39-njy jelese Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Pygamber aleýhissalatu wesselamyň syratyndan, ýaşaýşyndan Türkmenistan şu dogruda terjime haly diýýär. Şondan aýtmaklykdan maksat näme? Şondan biz ders almaly. Her bir zat taýdan. Ahlak taýdan, edermenlik taýdan, hejabyň gürrüňi, gaýratyň gürrüňi, söze durmaň gürrüňi, ençeme musulmançylykda, ynsanyýetde gowy hylk-häsiýetler bar. Nebi aleýhissalamyň ýaşaýşyndan şeýle bir zatlary yzarlamaklyk gerek. Gürrüňimiz pygamberimiziň gürrüňinden şol Mesjidi Gobak bardy. Şeşodada awwalky jumga okylyp-da Pygamber Aleyhisselam gürrüň berdi millete. Ondan soňram Nebi Aleyhisselam jumgany okyandan soňram düýesine münüp yzyna-da Hazreti Siddik razyýallahu anhuny mündirip-de şondan bir leşger bilen Medinä ýaňky Medine Munewwerä garşy ýola düşýär. Medinäň esli ady näme Ýesrib. Awal gadymky ady şo. Soňra Medine-i Munewwere bolýar, Pygamber Aleyhisselam barandan soň. Onçada-da ulakan bir leşger-de muselleh sagyndan solundan, öňünden ardyndan barýanda Medinä girip ugraýar. Ozam her kimiň ýürek islegi şimişdikge Pygamber meň öýüme gelsin. Pygamber meň öýüme gelsin. Zenan oglan uşakda-da o bamam münüpdirler. O taýdan surud okymaga durýarlar. Erkek adamlarda Pygamber öňünden çykyp, her kim ýürek islegi şu ki, Pygamber Hudaý meň öýüme gelsin. Ozam taryf etýär, diýýär, meň öýüme gelseň, meň kolbama gelseň, meň öýüme gelseň. Pygamber şonda şonda barýar, olara duaýy haýyr etýär we aýtýar, şeýle şeýle şu düýe Allah tarapyndan mämur. Şu düýe Allah tarapyndan mämur, şu nirde ýatsa, Şo tada men boljak diýýär. Kimiň öýüne barsa baramaly. Düýe Allatagalaň tarapyndan mämur diýipdir-de. Biziň hesabymyzdan fakat adamzat düşünýärmika diýýäs-dä biz. Adamzat-a adamzat, heýwan-da heýwan. Allatagala Kuranda näme diýýär? Tusebbihu lehu seb'u semawat. Ýedi gat asman, ýedi gat ýer, arada her näme bolsa Allatagalanyň tesbihini aýtýar diýýär. Ýa şo şu miz bolsun, liwan bolsun, belengu bolsun, mobaýl bolsun, şoň hemmesi tesbih aýtýarlar diýýär. Walakin la tefkahuna tesbihahum. Ýöne siz olaryň tesbih aýtmaklygyny aňlamaýarsyňyz diýýär. Ýöne Hudaý Taala şu zatlarda-da bir zikr diýen bir ýagdaý goýupdyr, bineş goýupdyr, duýgy goýupdyr, heýwalla ki heýwalla. Ashaby fil-de ki şo zamanda Pygamber Hudaý sallallahu 40 ýyl öňünçä Mekgä hemle etýärler, Ebrehe bolup, ulakan-ulakan filler bilen, zatlar bilen. Şo taýda-da şonuň ulakan bir ak filleri barmyşdyk. Şony hem şo bärik Mekgä garşy gaýtjak bolanda şo çöküpdir diýýär-de. Çöküpdir diýýär. Gaýdanak diýýär. Näme gaýtmaýar? Allah Tagalaň şo diýen emrine görä. At ulag-da şeýle, haýsy bir zat şeýle. Pygamber Aleyhisselam aýtdy diýýär, şeýle-şeýle bir Allah Tagalanyň mämury Her ýeri Hudaý Taala emr etse şo zada çökjek, men-de şo zady intihap etýän diýipdir. Şunda näme ders bar? Bizde-de ders şi, sen wagty Allah Taalaga iman edipdirsiň, kyýamata iman edipdirsiň, jennet-jähenneme iman edipdirsiň, indi ýaşaýşyňda Hudaý Taalaň berenine razy bol. Hudaý Taalaň berenine razy bolmaklyk gerek. Birini garyp etýär, birini baý etýär. Biri saglygy bilen imtihan bolýar, biri mezitçiligi bilen imtihan bolýar. Baýla men baýyjak diýip baý bolýan az. Hudaý Tagala baý etýär. Baýyjak diýen bilen baý bolýan adam bolsa kän adam baýyjak eken. Men kâne yuridul acile her kim şu dünýäň matanyň yzynda bolsa, ýagny baýmaklyk maksady bolsa, Alla baýyjak diýmäpdir. Ajjalna lehu fiha ma neşâ'u limen nurid. Halanymyz baýyjak diýdi Hudaý Tagala. Hadysda gelýär, Pygamber Hudaý näme diýýär? Dünýäni Hudaý Taala söýenine-de berýär, söýmedigine-de berýär diýipdir-de. Hudaý Taala söýdügi-de düýn dünýäni berdi. Ferowna-da beripdir, Karuna-da beripdir. Suleýman aleyhissalama-da beripdir. Ybraýym pygambere-de beripdir. Biziň pygamberimiz garypmyşdyk. Isa aleyhissalam garypmyşdyk, görýäňmi? Dünýe maly Hudaý Taalanyň söýeniniň söýmedigine delil däl. Diýanatda alyp barýan ýoluňda Hudaý Taala seň hemme islegleň şu dünýede bolmaýar-da, şoňa razy bolmaklyk gerek, bolýarmy? Aý, o nä beýle bolupdyr, bu nä şeýle bolupdyr, o nä beýle bolupdyr, muny nä Hudaý beýdipdir, muny nä şeýdipdir. Hudaý Taalaň eden işine at dakmasyzlyk. Öňde bir Hudaýyň bendesi bu Hudaýyň bir eden işine at dakypdyr, bilýäňmi? Hudaý Taala onuň başyna ýok görgini getiripdir, öwrüläp men at dakmaýan diýipdir o zaman. Bi öz öýünde ýaňky bag-bakjanyň içinde bir däne möjejigi görýär. O tomsgan bar, tomsgan. Şoň başga formunda bar. Bu da ol tezek tegeleýär. Öz tezeginden ýa başga kiminden tezek tegeleýär-de. Tezek tegeläp, tezek tegeläp, ahyr şony hinine saljak bolýar. Özi salyp-da bileni ýok ol. O-da bir ybrat. Näme ybrat? Şu dünýäň baýlarynyň bilanysy mesallary ki, ýygnap, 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 ahyr özüne ekilip bilmeý yzynda galýar-da. Omy ýaňky adam ýaňky gara tomsgan ýalak zady görüp, Eý, Hudaý şuny näme edip ýaratdyka diýýän-ha. Başga işi ýok ýöne tezek tegeleýär. O soňram diýýär, dişine salyp bilenok. Hudaý şuny nädip ýaratdyka diýýän-ha. Gel, gel ýaňky adam osam merizläpdir. Bir mezitçilik muň başyna düşüpdir, muňa o dükdere barýa, o tebibe barýa, oňa barýa, asyl gawy bolanak, olam ahyr maňa diýipdirler, palan ýerde bir tebip bar, ökde, şoňa barsaň şo taý saňa bir zat diýsin, oňa barypdyr, onda bally, seň derdiň awal-da görülen zat, şu bag-bakjalaryň içinde bir däne bir gara tomusgan ýanak bir zat bardyr, öz bokuny tegeleýändir, mal-garaň bokuny, şoň bokuny iýmeli sen diýipdir daga. Näçe ony 40 günläp diýipdir. Ow, işimi tapdym-a men. At dakaryp öz başyma geldi. Başga zat ýok, başga derman ýok diýipdir. Sen şoň, şoň bokuny iýmeseň başga çäre ýok diýipdir. Çäresini töketäp bolsam ýaňky 40 günläp ýaňky tezegini iýip gawy bolupdyr diýýär. Diki demini alan arka, gawy diýe salypdyr saby. Gel, gel, gel bu bir gün sefere çykýar adam. Derýa gitýär. Derýa gidenlerinde derýaň ortasynda ulukan gomla, tolkunla, mowçda gelip, Mul arjak, arjak, millet her gaýsy bir çetini tutup, gyýyk-çyýyk, heý-waý-da, heý-waý, heý-waý-da, heý-waý, bu gaýgysyz şeýle ýapdan çaý içip oturan abi. Onuň oturanlaryň biri, Sen nädip adam şu ýagdaýda çaý içmeli bormy diýipdir-de. Onda gardaş, men bir saat omrumda Hudaýyň edenine at dakdym, maňa 40 gün bok iýdirdi diýipdir. Menden indi diýipdir, Hudaý gark etse, gark etsin, gorysa, gorysyn, menden Hudaý ne beýtýän ýeri ýok diýipdir. Men otyryn diýipdir diýýär. Şoň kälek bar ahim ýani ýaşaýşymyzda musulmançylygymyzda zendigiňe razy bol. Hudaý Taala şuny beripdir-de. Hudaý her kim bir sylaýar. Arada bir sakgal men sakgalym gelşenak diýdi. Men baba Hudaý Taala imtihan saňa şu diýdi men bilýän. Men sakgalym diýe maňa diýe. Ha gadak sakgal bolmaly bilýän. Gadak sakgal meňki diýe gelşenak diýdi. Men näme diýdim? Men şuňa razy bol sen diýdi. Hudaý her kim bir hum sylapdyr-da, bir hum-da synapdyr. Hem sylag bar, hem synag bar-da. Şeýdämi? Oň şu taýdan aýtjak bolýanym, eger şeýtsek bar, biz rahat ýaşaýas-da. Şeýtmesen näme, zol hot-hory. O beýle boldy, men bolubilmedim, o şeýle boldy, men bolubilmedim, falany falan işe geçdi, men bolubilmedim. Öýle hot-hory, bilýäňmi? Ýog-a, Hudaý Taala seň haýryňy gabul edýär. Şo biziň öz zendigimizde piş gelýär-de, bir gitjek bolýaň bolanak, gitjek bolýaň bolanak, soram görseň şoda gitseň bir başyňa bela geljekmiş eken. Motor işlänak, işläp duran zat. Etjek işiň bolanak. Şonda bir haýry bar-da, şu Kuranyň bize berýän duýgusy, Hudaý Tagalaň berenine razy bolmaklykda, kanaat etmekde. Wa asa an takrahu şeý'a we huwa haýrun lakum. Çebesa işleri bar diýýär Allah Tagala siz şony ýokuş görýärsiňiz diýýär. Nä şeýle boldy? Wa huwa haýrun lakum haläniki şu saňa haýyr diýýär-de. Aljak ýeriň bolana. Aşyk bolupdyr. Iki aýagyny bir köşe sokapdyr men şony aljak diýip. Bolana. Soňram görýän ki Hudaý şükür şu bolmapdyr diýdi diýýär Hudaý saňa. Beşer ki razy bolsaň-da. Beşer ki razy bolsaň. Wa asa an takrahu şeý'a çebesa zatlar ýa ýaşaýyşda. Kese şony ýokuş görýärsiň şeýle bolanyny. Şeýle bolmadyk bolsa-da. Wa huwa haýrun lakum halaniki şo size haýyr diýýär. Wa asa an tuhibbu şeý'an nagadar zady siz gowy görýäňiz. Şeýle bolany ajap bolady diýýär-de. Allah Taala näme diýýär? Wa huwa şerrun lakum halaniki şo size şer şo diýipdir. Kim bilýär? Wallahu ýa'lemu we entum la ta'lemun. Allah jelle jelaluhu bilýär kimde haýyr bar, nämede haýyr bar, nämede şer bardygyny bilýär. Şuny derňemeklik gerek ýani. Hot-hor ýetip bermeli nä beýle boldy nä şeýle. Allah Taala meň haýrymy kabul edýär. Men şoňa iman edipdirin. Kyýamata iman edipdirin. Şo Hudaý Taala-da men doga edip barýan ewa indi gaýyp baý etse-de özi bilýär, garyp etse-de özi bilýär. Berse-de özi bilýär, bermese-de özi bilýär. Özi gowy bilýär, şeýdemi? Şol razy bolsak inşallah beter rahat ýaşarys inşallah. Pygamber Hudaýdan şondan külden düýäň ürşmesini gögeripdir diýdi külden. E, düýäň ürşme günü gögeripdir diýen, diýen düýe niräkde gidamaly? Helele, helele erkekler ýaňky aýdyşym ýaly hop tamyň depesine münüp diýe zenanlara şygyr okyman durdy. Tela'al bedru aleýna, umuman eşidýän ony. Min seniyyatil weda tela'al bedru aleýna, ýagny bize aýyň on dördi bize dogdy diýýär-de. Min seniyyatil weda, weda şol dagyň ady. Ha. Wedagyň ýany bar suratynda daglaryndan diýýär. Wejebe şükru aleýna ma daa lillahi daa. Biziň boýnumyza şükür etmeklik wajyp boldy, ta zamaniki Hudaý diýen bar bolýança diýýär. Hudaý diýen bar bolýança şu pygamber biziň üstümize gelipdir, biz şuňa şükür etmeli diýýär. Şu günde şeýle bilýäň. Allah Tagalaga beren nygmatlaryna şükür etmeklik gerek diýýär. Otam şondan Ensary gyzlarda şoparym. Nahnu min Beni Nejjar, ýa habbeza Muhammeden min jar. Ha, biz Beni Nejjaryň gyzlary, goşa suratynda ha, ne gadar gawy hemsaýa Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diýip goşgy aýtdylar diýýär. Şo biziň zenanlar şo goşgy aýtmaga ejaza barmy? Biz awaýyl islam içdik. Awaýyl islam içdik. Emma indi ejaza ýok. Bilýäňmi? Indi zenanalar awal Medine-i Münewwerede täze musulmançylyk orta gelende, heý şu wagt bilanisbet türkmen il arasynda dört-bäş sene baja o tarapda, dört-bäş sene heleý-de bu tarapda, öz aýally-ogluny bajala, bileje oturyp şo türkmenler bilmän iýip-içýärler-ä, şo zatlar owal barmyşjyk. Höküm ýokmuşjyk etme diýip, meni gelmäpdir öňünçä. Pygamberimiz Medine-i Münewwerä geçenden bäş ýyldan soňam şoňa meni Aýat indi. Aýat inmekine näme sebäp bolýar? Pygamber Hudaý salam Hazreti Omar, Hazreti Aýşa üç şol iýip otyrlar. Gapda orda ortada bar, iýip otyrlar. Hazreti Omaryň eli Hazreti Aýşa degipdir. Eli degipdir iýip otyrka. O sen erkek adam bolup eliň birini degse sen her kimde bolsaň bir hormat diýer seni. Hazreti Omar ýa Resulallah şu ara perde goýsak daş diýipdir bilýäňmi? Helili juda erkekler juda otursa da diýipdir. Pygamberimiz Allah Tagalaň tarapyndan hokum gelmedi diýip başarmaýar-da. Ol ýene bir mugjyza iş edýär. Oňa Hezreti Omar razyýallahu anh aýdanyna görä aýaty Kuran inýär. 53-lenji aýat, Sureýe Ahzab barada oky. We iza sa'altumuhunna mata'an, eý pygamberiň ýaranlary, mundan beýläk pygamberiň zenanalaryndan bir zat soramaly bolsaňyz, fes'aluhunna min wara'i hijab, perdäň yzyndan soraň. Dogruja Kuran şu, bilýäňmi? Dogruja Kuran Allah Tagala näme diýýär? Heleýler juda oturmaly diýýär. Erkekler juda oturmaly diýýär. Näme diýip? Allah Tagala diýýär, şu siziň ýüregiňize gowrak diýýär. Türkmenler näme diýýär? Ýüregiň arassa bolsun diýýär. Ýürek ýaradan näme diýýär? Şu heleýleň juda oturmaklygy siziň ýüregiňize gowrak diýýär. Zälikum şu forum heleýleň juda oturmaklygy, heleýlerden bir zat sorama bolanda perdäň yzyndan soramaklyk, atharu li kulubikum siziň kalplaryňyza şo pakizeräk, arassarak, we kulubihinne heleýleň-de ýüreklerine şo arassarak diýýär Hudaý Tagala. Arada perde bolmaly dogtar emmu, dogtar hala ýene bir zat, şular bize mährem däl. Şolar bilen şahba-şah durup kepleşmeklik, zat etmeklik dogrusy haram ýaly. Dogrusy haram ýaly. Şu zatlaryň yzy niräk barýar? Fesada barýar. Zyna çekýär yzy, günäkärçilige çekýär. Weli yslamda pişgiri bar-da, ýaňy korona gelende nägadar adam habardar boldy. Oň dessesine barýar hem ispiri sep. Günde dört-bäş sep eline ispiri sep. Biz heleli ýüzüni örtmeli dedik, indi erkekler ýüzüni örtdüler. Heleli bir deskeş geýmeli diýýär, erkekler geýmän durdular. Näme? Gorkýarlar. Şoňa başa bela geläman diýip gorkýarlar-da. Pişgiri ýetýär, öňünden gaçýarlar. Yslamda-da şeýle. Şaýat seň ýüregiň dogry bolsun. Emma nagadar adamlaryň ýüregi dogry däl. Meň namysym, meň gyzym, meň gelnim Gapa gelende biri, Geliber diýip, ýüzüni açyp barsa, şol ýüze 99 tarapy näme etýär? Tährik etýär. Şoň jynsy esasatlaryny oýnatýan zat-da. Şo yslamçylar-da aýdypdyr, ol türkmen namysy gerek gardaşyna namys etmeli, dogruja Kuranda gelen zat şu. Ýa hamaşa zenana ýaly oglanymyz, ine iPhone bar, gapyda kim durlygy hala munda görnüp-de dur. Görmän duran bolsa-da, görnüp duran bolsa-da, aňtaby erkekmi hawa, şoňa alakanam geliber diýmeli-dä. Elini şeýle agzynyň öňüne goýmaly şeýle. Sesini ýogynlatmaly, erkek adam bilen kepleşmeli bolsa. Näme diýip? Şony Allatagala diýýär, heleý erkek bilen mylaýym kepleşse, şo erkek şondan tama etýär diýip. Jynsy gatnaşyga tama etýär diýipdir-de. Meň kepimde, dogry, ýigrimi ikilenji para. Kuran 30 para da 30 para. 22-nji para şoň baş ýanynda ikinji aýat oky. Ýa nisa'an-nabi eý pygamberiň zenanalary lestunne ke ahadin minen nisa siz başga heleýler ýalak däl. Siz Allah Resuly imanyňyz bar, kyýamata imanyňyz bar. In ittakaýtun eger Hudaýdan gorkýan bolsaňyz fela tahda'ne bil kawl başga erkekler bilen mulaýym kepleşmäň diýip heleýlere Hudaý Tagala. Kimiň heleýlerine aýdypdyr? Pygamberiň heleýlerine. Ki başga adamlar hesabyny çeksin bilýäňmi? Pygamberiň heleýlerine şeý diýipdir-da. Feýetme'allezî fî kalbihi merez, Heleý erkek bilen mylaýym keplese, ol iki ýüreginde meliçilik bar, tämäkim bolar diýýär Hudaý Tagala. Tama eder diýipdir Hudaý Tagala, bilýäňmi? Oň şo taýdan bar aýtjak bolýanym, düýnüň günde şu wagt bar-da biziň öz aramyzda bir heleýler bar, gowy istedatlary bar, ýöne ýurtda gürrüň berýärler durbiniň öňünde. Ýa öz sesini pagş etýärler, bilýäňmi? Hudaý Hudaý talaňa zenanaň senden bir awdallyk goýupdyr-da. Sen şo bir däne heleý bilen kepleş, onnaga. Eger şoň muhabbet seň ýüregiňe girmese. Nagadaranyň sesi beter owadan, bilýäňmi? Nagadaranyň sesi beter owadan. Biz ahun bolup aňyrdan älew diýeni ony alaýaly. Gardaş, doganyň deň bolsun. Dädeň deň bolsun. Adamyň deň bolsun. Soň käbir ysrar etýär ahun aga, hiç zadym ýok diýýär. Eliň agzyna ýoluna goý ony şeýle. Eliň agzyna ýoluna goý. Ýogsam seni haraplaýar şo. Kim aýtýar Hudaý Tagala aýtýar. Haraplaýar seni. Kim aýdyp biler meň ýüregim arassa diýip. Oşa zamanda barmyşdyk bilýäňmi? Şu gün biz hijaba gaýym bolmaly. Şi koronadan bemeratep beterjek. Bela nisbet, bela nisbet, bela nisbet. Bagyşla arada jawan oglanlaryň biri näme diýýär bilýäňmi? Bagyşlaň bu size bir biehtiram etdigimde. Ahun aga diýdi. Salym gyz tapmak kyn şu wagt diýýär. Salym gyz tapmak kyn diýýär-de. Näme diýip, kim etdi özümiz etdik-da. Aý bir toý etjek diýip bara aragy orta getirdik, şeraby orta getirdik, tirýegi orta getirdik, dansy orta getirdik, raksy orta getirdik. Hol-ola kim türkmen namysyny kim dargatdy? O zabylydan narahat bolup berme, özümiz dargatdyk. Ondan-da narahat bolmaly bolma bolar ki. Ine özümiz dargatdyk şuny. Bir toý etjek diýip bara şu wagt ençeme jawan oglan muhtat bolugly. Kim etdi? Özümiz etdik-da. Agzymyza zorlap berdiler tirýegi. Nasy, aragy ýok. Sada türkmen ýüregiň arassa bolsun diýip, öz toýlarymyzy özümiz harap eden özümiz bolduk-da. Ahun molla-da muny dogry düşündirip başarmadylar. Hawa. Ahun molla dogry urgy bolup başarmady ortada. Onuň ahunaň öz gyýlet gelýär-de nagadarlary. Ol edende maňa saňa diýilýär ki, ýene ahun mollaň urgy bolmakda gerek, bilýäňmi? Onuň şu taýdan bolsa şu zatlar şo zamanda barmyşdyk emma soran näme bolsa haram bolupdyr. Bizem şu günki gün şu zatlary derňemeli ýogsam yzy biderege barýar gardaş. Soran bar ahym. Ýene sen gaçyp oturan peýdasy ýok ýa Allah näme bilen başyma saldyň. Özümiz başymyza salypdyrys. Kişejik olakan Jaa Nebiýullah Jaa Resulullah Allaň pygamberi geldi Allaň nebisi geldi diýdi tamam diýip şorum diýýär Medine bir gowga diýýär. Hazreti Bara diýipdir şonda Medine-i Munewwere iň ki gowy gün, hoş gün, behterin gün ol bir gün eke Pygamber Huda Medinä geldi. Hazreti Enes razyýallahu anh şony aýtýar. Iň ki iň ki ýaman günde diýýär, ol bir gün eke Pygamber dünýeden gitdi diýýär. Bir gap-garaňky boldy diýýär. Gelen güne bir nurany boldy diýýär Medine. Nur geldi diýýär külle bir ýagtylyk geldi diýýär. Giden güni diýýär gap-garaňkylyk boldy. Oşan gabra gömmelimiz şodur diýýär Pygamberimizi. Gabra gömenimiz şo diýýär, ýüreklerimiň ýagdaýy üýtgedi diýýär. Öňki ýagdaý däl diýýär. Nämeden habar berýär? Ýüregi dogry adam bilen otursaň, şo ýürek dogrulyk saňa täsir goýýar. Pygambaryň ýüregi ortada bar, ahlagy ortada bar, yhlasy ortada bar, ýagyny ortada bar, imany ortada bar, edebi ortada bar. Şo pygambar bar wagtynda şo terbiýe tapan adamlaň ýagdaýlary şo gitdimi üýtgäp durar. Adamy adam bejerýär-dä, bilýäňmi? Şu wagt şuny adam bejeripdir, muny adam bejeripdir, muny adam bejeripdir. Şu duranda adam bejeripdir şulary. Allah Tagala Halygy, biz bejeripdir şulary, bilýäňmi? Oň adam-da adam bejerýär. Adam-da adam haraplaýar. Oň şu taýdan gaty habardar bolmaly, oturyşýan adamyňa, turuşýan adamyňa, gatnaşýan ýeriňe. Beter möhüm zat şu. Dostuň gawy bolsa, sen-de gawy bolarsyň. Dostuň biderek bolsa, ýa sen şony gawy edersiň, ýogsa-da sen biderek edersiň. Pesere Nuh babadan benşetse handany nububet gum şut. O-da pygambaryň ogly şo gyz atýa-da. Pygambaryň ogly telekeler bilen oturyp näme bolupdyr? Yzy teleke bolupdyr. Seni jawan sen şu günki gün gawy güruhlar bilen bolmasaň, gawy klipler gulak asmasaň, gawy kitaplar bilen bolmasaň, gawy adam bilen bolan bolmasaň, sen haraplaýarlar. Pesere Nuh babadan benşetse handany nububet gum şut. Sege ashaby kehf birden it. Bir näçe sene adamlar bilen gezip, o zaman adam boldy. Şeýdämi? Onuň üçin ýoldaşlarymyza gaty habardar bolmaly. Wagty sen görýäň, o-da dykgat et, şu aýtýan kelim gawy belle, ýogsam soram ýeňsäň gaçanyň peýdasy ýok-da. Şu dostuň sen binamaz gezip ýör. Halap edip gezip ýör. Şu bilen bilip dur, aga, şuň bolup ýörşi dogry däl. Halkyň namysynyň yzynda şi. Sen bir nesihat berýäň, iki nesihat berýäň. Şundan sen el çekmeseň, sen haraplaýar. Allatdan sen towfygyny alýar bolýar. Selp bolýar soňra. Etjek diýip edip bolanok soňra. Gaty habardar bolma. Dostuň dogry däl maňa. Bir tarap iki tarap aýtdyň boldumy? Salamaleýkum waleýkumessalam. Görende bar salamyň ortada bolsun. Salamyň gaty etme ýöne gatnaşmaklykdan el çekmeli. Ýogsam adamzady haraplaýar. Onsoň şonda düýe ugraldy diýýär. O barýar, barýar, barýar. Her bir sahaba şeý diýip dur, Pygamberimiz da'uha fe inneha ma'mura. Zat diýmäň diýipdir. Allah tarapyndan emredilen maňa diýipdir. Özi nirde? Allah'yň emreden ýerinde oturar diýipdir şonda. Bar, bar, niräk bardy diýýär. Beni Nejjar diýen Hazreti Nebi aleyhisselamyň daýzalarynyň ýaşaýan ýerimişdik. Ýa kakasyndan galan kakanyň daýzalarynyň Medine Munewwerde daýzalary barmyşdyk. Pygamberimiz öz ýürek islegi düşünmişdik ki, şolaň arasynda bolsun. Şo tada bolsun. Şo tak baryp diýýär, oturdy diýýär bir ýerde. Oturdy diýýär, Pygamberimiz düşmedi diýýär. Sydyk yzynda Oň ýamaçdan ýene turdy diýýär. Ýene ýola düşdi diýýär. Hezreti Ebu Eýýuba Ensary razyýallahu anh baryp diýýär, şo zat bir tawakkup etdi, oturdy diýýär. Ýene turdy diýýär düýe. Ýaman ýene öwrüli ahyry beýle ýene şo oturdy diýýär. O Nebi Aleyhisselam şo zat Ebu Eýýuba Ensary razyýallahu anhunyň şo tada diýýär, öýüne diýýär, düşdi diýýär. Şo tak baryp diýýär, düşdi diýýär. Ştada bir edep taýdan bir ahlak bar, ulamalar aýdypdyrlar. O-da şu göze daş-töweregiň başardygyna görä gewünini görmeklik. Pygamber aleyhisselam ýogsam öz ýürek islegi deşmişdi ki, palan ýerde düşsün, bilýäňmi? Emma şony etmäpdir-de. Daş-töweregiňde bir başardygyňa görä gewün görmeklik gerek. Mümkin bolsa şeýle göze terse, bir-biriň gewünini görmeklik gaty bir gerekli zat ýa. Şonluk bilen Allah Tagalanyň emri bilen Hezreti Ebu Eýýub Ensary razyýallahu anh öýüne düşýär. Ol näme diýip şah çykypdyr ozal? Näme Allah Tagalanyň emrine şo dak çykypdyr? Muň aňyrda bir dessan bar. Bir näçe wagt ondan öňçä belli bir ýüz ýyl diýende men okymadym. Tubba diýen bir adam barmyş. Tubba Hemýeri diýen. Ýemeniymiş diýýärler. Onuň o zaman patyşalary, Ýemeniň patyşalarynyň ady bilen lakaplary Tubba diýýär-de. Muň ady Tubba Himýeri özi. Otam ýaňky şol bir palança wagt pygamberden aňyrda ýaňky patyşa bir ýerden gelýär. Gelýärkä ýanynda-da 40 däne alym bar ýehudi diýýär. Oň şu Ýemene gelip şo zadan geçjek bolup gaýdanda ýaňky ulamalar diýipdir, ýehudyň ulamalary, ýa patyşa diýipdir, eger ejaza berseň biz şada galjak diýipdir. Näme üçin galjak onda biz kitaplarda okygyly şeýle şeýle şu ýurtdan şu tadan ahyr zamanyň pygambary çykjak biz şu tada ýaşasymyz gelýär şu pygambary gözleşesimiz gelýär şeýlemi hawa bolýa bu da şu tada tamam şola bilen bulary patyşa da höküm etýär öýlendirýär bulara öý salýar zat etýär bir öýde mahsus pygamberimiz salypdyr diýýär şol adam Tubba diýen. Ady Kuranda-da gelýär, iki ýerde Sure-i Duhanda 37-nji aýatda we on dördünji Sure-i Kafda. Ehum haýrun em kawmu Tubba diýen. Tubba diýen bir kowumyşdyklar özi hakykatynda. Nebi Aleyhisselam şo bolmuş şonda ýaňky birden öý salýar, şu-da şo pygamber geljek pygamberiň öýi diýip. We şo-da pygamber namaz ýerýär. We şaýatçylyk berýär, Şehidtu ala Ahmede ennehu rasulun minallahi barin nesem diýip, Pygamberimiz iman etdi şo zamandan. Olam şonda name ýazypda, oşa suratynda şoňa möhür urupda, şo 40 ulamalaryň birden birine berýär şeýle şeýle, şuny şo geljek pygamberiň eline ýetirersiňiz diýipdir. Olam bi özüň görseň özüň diýipdir. Bolmasa ogluňa berersiň. Bolmasa olaňa berer, olaňa berer. Şeýle arka-arka ta şoňa geler diýipdir. Hoşallyk bilen şu Ebu Eýýub Ensary razyýallahu anhu şu sahaba şol öýde pygamberiň öýmüşdik-de, şony saklap duran adam şu aňyrdan nama arka-arka gelip kimiň elinde? Ebu Eýýub Ensary razyýallahu anhuň öýünde elinde öýde pygamber sallam öz öýi bolup düşüpdir. Şo tak bolup şo dogrusynda namany açýarlar, oşonda okaýarlar. Şo pygamber sallam şo şol iman edipdir. Nagadar bir mübarek ynsanmyşdyk ýa. Ozal Hezreti Ebu Ensary razyýallahu anhunyň öýüni. İki tabaga mişdik diýýär. İki tabaga. Pygamber gyzdan baý diýip göňe çykarjak bolduk diýýär. Ýa seniň göňüňde bolar. Şu etekde bolsun depede gühür-gühür bar. O da o zamanyň tagtasy bir zat öpensoň bolmar diýipdir. A geljek gitjek adamlar bar göňe çykmaklyk kyn. Men şu etekde bolaýyn diýip etekde boldy diýýär. Bizde gar aladamyş diýip pygamber ezýet ýetämasyn diýýär. On bir tarapyň küýze ýaryp bir suw guýulýan bir zady barmyş bu döwülipdir. O depeden dogrusy pygamber depeden goýjaklar. Daş çöwrüň gözläp zat ýok bir däne malafa bir zat. Habyr-tübür ýapdyk diýýär. Suwy etek indermän alypdyrlar bilýän. On bir sapar diýip alsam diýýär. Gaza dogruly diýip Pygamber salama. Gaza dogrulamyzda ýa-da iýýär, galany galýar, iberýär. Oňa mana şu gap bolsa gaza galypdyr, Pygamber barmakdan jaý belli diýýär. Dok şony biz-de iýýäs diýýär, teberrik diýip diýýär-de. On bir sapar diýýär, gaza ellegirmekdir diýýär küllen. Gaza iberdik diýip Pygamber salama, gaza geldi, eger öňki güýtýän zady ýok. Ýa Resulallah, näme muny ene salsaň guran, näme boldy? Näme iýmediň? Ony men perişdeler bilen kepleşýän. Munda sogan bar, sarymsak bar diýipdir-de. Men muny iýsem ol beter ezýet çekýär, sizi ýaň diýipdir ýöne. Men bir has adam, maňa iýmek muny bolmaýar diýipdir. Pygamber Hudaýyň şu suratynda soganyň hakynda külem betbuýy-da, betbuýy bolup metjide gelme diýipdir. Olar ýeke sogan iýýärler, biziň metjidimize ýakynlamaly diýipdir. Şu kunda şeýle-de. Öýde sogan iýýäň, sarymsak iýýäň, hulasa şoňy gapdalyna kamerden dan urup, haýsy bir ysy aýyrýan zady urup metjide barmaly. O şo taýdan diýilýär, kargerçilik egin-baş bilen namaz okymakly metjide barmaly diýenler şo. Näme diýip şon üsti-başy wes-weýran-da bilýäňmi? Ýa şo sigar çekipdir bar üsti, şu hetmi şu zatlary, yslary aýyrmaklyk gerek ýa aýyrýan zatlary gurmaklyk gerek. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem olakan bir tabşyran zat şo näme? Ke, sogan iýen adam biziň metjidimize ýakynlamaly diýipdir. Bu sogan bir nemuna-da, haýsy bir betbuý bilen bolsa metjide barmaly däl. Ol atyr çalýan diýip-de bar, gara özüň söýseň hem çalýan, söýýänmi kada diýmeliler-de bilýäňmi? Bir nagada atyrlama sen tarap hemme kişi gawurmaýar. Bilýäňmi? O şoňa da gaty habardar bolmaly. Entejik özüňe gelse bolýar-da ýedi. O kokydyp bar, hem nagada atyrlama, Hudaý saklasyn, Pakistanda atyrlama, ýuwaňda daýyrlanak gardaş. Ha, şeý diýse bar ýa, ýuwýaň-da, ýuwaňda daýyrlanak. Najur ysy bar özünde. Kähadamda bar, sen ýaňky Ise hassas bilýän asymlary bar. Bu külden behem urýar olary. Ony ýaly kona atyr çalyp bermezler. Ýöne gawy saklamak özüňi. Ýoşan ýaly metjitde adam bar bolsa eger. Onam şondan Ýahudyň ulamalary ki awwaldan habarlary bardy pygambaryň geljekdiginden. Gelip başlady diýýär atam. Gideýini göreýli, şu pygambarmy ýa pygambar dälmi diýip diýýär şondan. Ol awwal başdan ensarylaryň özlerine pygamber yslam ärz etdi. Ensary-da owal eşidip beren gürrüň bi. Şu Hazreti Mehdiň gürrüňi bar. Taryh tekrar bolýar, bilýäňmi? Pygamber geljek, pygamber geljek, pygamber geljek, pygamber sallam gelipdir. Bilýäňmi? Şu suratynda bar ahym, indi Hazreti Mehdiň hakynda gürrüň bar. Hazreti Mehdi geljek, geljek, ýüzbe-ýüz geljek da şo. Mutawatyr diýip bir habar bar ummatda, mutawatyr diýýäni jaýy hiç şek ýok diýip aýtdyk. Kuranyň şu durşy mutawatyr. Ýani Kuranyň lafz bu lafzy hemmesi ummata senet bilen gelgili. Ahadisleň içinde belli belli mutawatyr bar. Şoň biri Hezreti Mehdiň gürrüňi ki ady Muhammet boljak, Aleyhissalatu vesselamyň ady, nänesiniň ady Amine boljak, dädesiniň Abdullah boljak, eý şol adam dünýä geljek. Oşa suratynda dünýede bir älemde bir kämil gawulyklar inşallah boljak. Hem Ensary muny awal eşidip ýerle, Pygamber sallallahu yslam ärz eden şol derrew kabul etdiler diýýär. Bizden ewe adam çykman diýip. Ozam başda ýehudileň ulamalaryndan Ýasir ben Ahteb diýen bir adam, alym, bir Huýeý ben Ahteb ýehudileň başlyklarynyň biri, şonuň dogany, bu da alym. Pygamber sallallahu ýanyna gelýär, sözüni eşidýär, Hakka şoň pygamberligini bilýär. Oň baryp öz gowmunyň arasynda şeýle-şeýle şäk gözleşýän pygamberimiz ha şeý kabul edeýşin diýipdir. Huýeý ben Ahteb munyň bolmaz diýipdir. Bu o däl, o falan däl, o falan bolmasa towjih edip kabul etmelidir diýýär. Hazreti Ebu Hureyre radiyallahu anh şoňa meňzeş täze bir gürrüň aýdypdyr ki, ýehudiler diýýär öz dershanalary barmyşdyr. Meşweret edip durlar soň. Näme diýeli? Şo pygambermika? Şo pygamber däl, bir zat bir türkmen doňuz ýalak bilýär diýýär-de. Doňuz ýalak bilýärmi şo pygamberlik? Onda baraýyn soraýyny, sorajak zatlarymyz bar, bolýar. Oň şondan gelýär ýaňkylaryň biri, Pygamber Hudaýdan şonda Sure Ýusuf okyp oturanmyşdyk. Bu okaýanyň näme diýip durarsyň Pygamber Hudaýdan? Onda Sure Ýusuf şeýle, kimden öwreniň Allah Tagalaň iberen zady. Ha, beter geň galdy diýýär-de. Seň şu aýtýan zadyň eýni Musa pygambere inen kelam ýalak diýip diýýär. Derrew kowumynyň ýanyna gitýär. Şeýle-şeýle. Oň arkaragyna aýlanyp pygamberiň arkasynda mohry nübüwwet, pygambersiň mohry barmyş eken, Muhammet Resulullah ýazygylýar-da arkasynda. Onda görüpdirler. Ýöne göre-göre onda-da bar ahym, şolaň nagadarlary bar ahym ýygnasakda kabul etmäpdirler ýa. Hakykaty kabul etmäpdirler. Ýani bilip durup inkar eden adamlar bar Allah saklasyn. Oň şol ýalak bolanda beter ýaman bolýar. Hibr mekany, hibr diýende alym diýip aýtdyk. Ýehudileň biri şeýle gelýär, soraglam bar diýýär. Soraglaryny sorap zat edip, şu maňa inen Kurany maňa okyp ber diýip, Pygamber okyp berip, şo dogrusynda iman getiren ulamalar zatlar-da bolupdyr. Emma ýehudileň köpüsi gynansak-da, şo dogrusynda imansyz geçýär. Arada Hezreti Abdullah ibn Salam bar. Bu-da ulakan bir ulamalarynyň biri. Ýehudileň. Onsoň ol öz musulman bolşuny aýtýar, Men diýýär, Pygamber sallallahu täze Medinä gelende diýýär, aňyrdan düýe bilen gelýär, ha Pygamber şu ýüzüni gördüm diýýär-de, nurany ýüzüni gördüm diýýär, ýüzüni görenim şo diýýär, bildim diýýär, şu ýalançy adam däl diýip diýýär-de. Şol ýüzi gözde habar berýär-de bolup ýörşünden, ýa ýüzi göz habar berýär. Şo binamaz adam bilen banamaz adamyň ýüzi gözi gaty parh etýändir, aňlasaň, biraz syn etseň bar-a, binamaz adamyň ýüzi gözünde nur bolmar diýýär. Onsoň şonluk bilen Pygamber sallallahu ýanyna bardym diýýär. Awwalky Pygamber sallallahu aýdan kim şu boldy? Eýýuhan-nas. Pygamber gürrüň berip dur, Et'imut ta'am. Adamlara iýdiriň diýipdir. Muhtaçlary gözläň diýýär. We efşu es-selam. Salamy kän aýdyň diýipdir. Sünnete mutabyk sen şeý ýörüp barýaň. Aramdan bag geçse-de Esselamu aleýkum diýmeli. Aramdan bag-da geçse. Biz utanýarys şeýtmeklige. Utanmaly däl, sünneti Resuly Huda-da. Ertir kyýamat gün otada adam enesiniň ýüzünden geljek birden sogap ber diýip. Eneň seň ýanyňa geljek ogul bir sogap ber diýip berjekkä diýýär adam şonda. Girizip duran ýeriň salam berlenine arada 70 däne sogap bar diýýär-de. 69-y şu tä awal bereniňki diýip. Ýörüp barýarkaň şeýle arasynda bag geçýär, tir geçýär. Salam aleýkum we aleýkum esselam. Sünneti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şu. O Zahidanda bir sabah bir ahun bilen bile barýarkam, Adamdan tiz geçse Salamaleýkum diýdim dagy. Onuň üçin töwerem gözýär ahun aga. Kime salam berýän walla. Mollama ony molla tutdy. Men saňa salam berdim diýdi. O näçe şu pygamber hadysy eý diýdi. Täze ýadyna düşdi diýýär. Salam paş etmek. Wasilu al arham, sile rahm ma bilýän. Dogan gardaşlaňa barmaklyk. Dogan gardaşyň bolýar da sen. Sen-de barýaň, o-da barýar. Pygamber Hudaý näme diýipdir bilýäňmi? Sileýi rehm diýenler asyl şu gat edene barmaly diýipdir-de. Gelene, barana, indemeýär, şu barmaýana barmaly diýipdir. Şoňa sileýi rehm diýilýär. Barana ki her kim barýar rehm şeýle. Şoň hakynda Pygamber Hudaý sallam ýanyna bir galyban bir zenana gelýär, ýa Resulallah şeýle şeýle men dogan-gardaşyma barýan, ola gelen ak diýýär. Men barýan ýüz beren ak diýen gürrüň aýdypdyr. Pygamber Hudaý sallam diýipdir, Tadamani ki sen şulara saňa barmak gelmäýse sen barýaň. Olar ýüz bermese ýene barýaň, sen iki eliňi dolduryp şeýtanyň ýüzüne gum sepýän adam sen diýipdir diýýär-de. Barmaklyk gerek, bize näme galjak öz amalymyz galjak ola täwil alsa alar almasa almaz ýaly. We sallu wen-nasu niýamun. Namaz okyň, adamlar ýatan wagtynda diýipdir. Ke tähejjüt namazy bar bilýäň. Ýa ertir namazyna gadandan ýaty. Onam yzy näme boljak? Onam tedhulu el-jennete bi-selam sag-amanlyk bilen jennete giriň diýipdir diýýär. Hem Hudaýa dogry durmaklyk bar we hem Hudaý tarap bendelerine ýagşylyk etmeklik bar. Olam ýaňky aýtýar, men öz kowumdan habarym bar diýýär-de. Şeýle şeýle gaty bir mütekepbir kowumlygymdan, ýagny ýehuddan habar bar-da. Ony ýa Resulallah şeýle şeýle men öz kowumymy tanaýan. Men bir gabadrak bir ýerik salsaň diýipdir. Osam olary çagyrsaň diýipdir. Menden sorasaň diýipdir. Ola men nähili adamdygyny aýdar diýipdir. Onsoň şu iman getirse diýse, onuň onuň şu aýtjak gepini eşdersiň diýen gürrüň aýdypdyr. Şondan Hazrat Abdullah ibn Salam bir otagyň bir çetine girýär. Aňyrdan ýehudiler çagyrýar Pygamber aleyhissalam. Olar kollary zatlar başlyklar gelipdir. Ondan Abdullah ibn Salam hakynda näme diýýärsiňiz? Salam dädesiniň ady, o-da azymyşdyr. Oň şony öwmän durýarlar. Abdullah ibn Salam o özi alym, dädesi alym, kakasy alym, palan. Gaty öwýärler. Pygamber aleyhissalam diýipdir, şu iman getirse siz näme diýýärsiňiz? Şol iman getir, boljak zat däl diýipdir. Şu boljak zat däl diýen şo onuň çykýar-da beri, Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enneke Resulullah diýip. Şondan berk sögmän durdy diýişdiler. Indi bilip durup etýärler. Şu ýehudiler bar, şu ýehudiler. Şu sehýonistler Gazzede şula pygambere hyýanat eden adam. Pygamberiň haklygyny bilip inkar eden adam. Gazda duany ýatdan çykarmaly däl-de. Şu sähler ilki görýäs ahy. Ýüregiňde ýaňky Abu Ubeýde radyýallahu rahim hafizahullah peýamber-de azyndan az bize doga ediň diýdi bilýäňmi? Azyndan az doga etmedi. Şular biziň musulman doganlarymyz, biziň wezipämiz kömek etmeklik. Elimizden gelip duran iş ýok. Näme gelýär doga etmeklik. Gazda hakyna doga etmeklik. Şu forum bir ýagny najur kowumda ýehud diýip berenleri köp pygamber öldüren söze durmaly diýen gürrüň ýok. Pygamber söz edip sözüne hyýanat eden adam. Başga bir musulmanlaryň biri muňa Meýmun ben Ýamin diýerler. Ben Ýamin bar Ben. Ben Ýamin kimiň dogany? Ýusup aleyhisselamyň dogany. Netanýahuň ady näme? Ben Ýamin näme şol? He, şeýle şoň ady. Owadan atly-da bar aralarynda. Onsoň ýaňky-da Pygamber sallallahu göreni şo musulman boldy diýýär. Muňda musulman bolmak aýny şo ýaňky ýalak. Hazreti Abdullah ibn Salamyňky ýalak. Oň şeýle ýa Resulallah men musulman boldum şu forum meni şolaň arasynda gazy goý diýýär. Oň Pygamber olary çagyrýar. Şeýle şeýle şu forum Meýmun bin Ýamin hakynda näme diýýär falan gawy adam meni täýit etse näme diýýär o seni täýit etmez diýýär. Şo täýit etse näme diýýär kabul etmez diýýär. Oň şo-da aňynda şu şaýytçylyk beren şol. Ony ýene inkar etýärler bilýäňmi? Ony dykgat edeli, şu täze bir gürrüň bar. Allah jelle jelaluhu Kuranda galyben sure Arafda gelýär. Nagat adamlardan Hudaý Teala men düşüm aljak diýipdir-de, fähm aljak diýipdir. Seasrifu an aýati ellezine ýetekebberune fil ardy bigaýril hak. Ýeriň ýüzünde nahak tekepbür etmek bar. Bir adam hamana şeýdip ýörüse, tekepbür da şeý dälmi? Pygamber Hudaý sana diýipdir, şu meýdan jeňde Hudaý Tagala şuny söýýär diýipdir. Kafirler ony tekepbür da. Bihak tekepbür etmek bar bende bilýäňmi? Bir wagt sen alyp barýan ýeriň hak. Dogrulygyny bilýärsiň, aňyrda duruň, size näme diýip dursuň. Bu tada haka tekepbür etmek bar. Emma nahaka tekepbür näme? Bilip duruň şerigata tersdigini. Şo tada haky depeläp, şerigata görä bolman tekepbür etseň, Allah sana näme etjek diýýär bilýäňmi? Adamdan düşüm aljak diýipdir. Seasrifu an aýati ýakynlykda Ellezine ýetekebberune fil ardy bigaýril hak nahak tekepbür etýän adamlar Hudaýdan küle men oýlanmaklygy aljak diýipdir. Düşüm aljak diýipdir Hudaýdan. We in ýaraw kulle aýatin la ýu'minu biha her bir delil getir ahun sen şolar diýipdir. Kabul etmez diýipdir. Bilmän duran aga bolýan däl bolsa pygamber ony tekepbür etýärler. Haky bilip durup tekepbür etýärler. Allah senden towfygyňy aldymy soňra we ýaraw kulle aýatin her bir delil berer kabul etmez diýipdir. We ýaraw sebile rüşd dogryny kökedýäňde şolda la ýettehiduhu sebile dogra gitmezler diýýär. We ýaraw sebilel gaý gomrahyny kökedeň gomrahyýa garşy giderler diýýär. Şu forum näme diýip şu Hudaýa haka şerigata tekepbür edenseň sen azyndan az haky bilýäňmi hawa bally dogry şu men edip bilemak diý. Hakyň öňünde tekepbür etseň yzyndan Hudaý Taala selbi towfyk etýärler. Hudaý Tagalaň bir söýýän zady näme? Haka hak diýmekdir. Dogra dogry diý. Dogra dogry diýseň näme etjek diýýär Hudaý Tagala özi? Wade beripdir özi. Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren adamlar ittakullah Allahdan gorkuň. Bir jemde gürrüň bolupdy. O bir zat diýýär, o bir zat diýýär, o bir zat diýýär. Sen-de bilip duň hakçy bilen. Allahdan gorkuň diýýär-de. Olardan gorkma. Wa kulu kawlen sedide dogry kepläň diýýär. Haka hak diý. Dogra dogry diý. Olardan gorkma, Allahdan gork diýýär. Näme etjek bolsam ýa Allah? Ýuslih lekum a'malakum, amallaryňyzy yslah etjek diýýär. Hudaý Tagala söýýär şol adamy bilýäňmi? We ýagfir lekum zunubakum, günäleriňizi bagyşlajak diýip durýar. Oň şo taýdan bizde hak talebi bolmaly-da. Her kim bolsun. Oglanjygyň-da saňa durup bir zat diýse, bilýäňmi? Haka hak diýip. Bir ahullaň oglanlarynyň biri bu bir tarap üç günlügimize geldi. Üç günlük mesjitde etkap oturdyk da bilen jemaat terbiýäniň tertibinde. Üç günlügimize geldi. Onu soram digi ahun aga digi ibermedi muny biziň üç günlügimize. Men ne iberen agyndy muny diýdim. Aý öýe gelse gürrüň tapýar diýdi. Gürrüň tapýan näme bolýar? Ahun bir zat diýen bolmaly, bu da oňuny delil oklaýan. Ahun bir zat diýen bu da öwrenýär-de bu tada. Bu öýe gelse gürrüň tapýar diýýär. Men öýümde diýýär hiç kim men kebimini keplemeli däl diýýär da. Munyň bolmaýar dostum. Sen ahun, her kim bol aga, ogluň ýumruk gajak ogluňda hak aýtsa haka hak diýmekdir. Dogry aýtýaň ogul. Sen hak aýtýaň men ýalňyşýan diýmeli. Çoň otada hak da ogul. Hak Hudaý Tagalanyň haky. Şerigat dogry aýdyp dur. Şerigat depelediň bolýar. Aňyrdan biri palanjan işim bar, bir aýtjak gürrüňim bar diýse, özüň ruhy taýdan amada et. Şu menden bir nokta aýtjak bolýar. Hak bolsa gabul etjek diý bilýäňmi? Turandan gaşyňy çytyp başlasaň, şeýtanyň kürsüne kömekçi bolýar, adam haky inkar edäýýär. Allah hepimize towfyk bersin. Inşallah indiki jelese. Allah towfyk berse Hazreti Salman Farsi radıyallahu anh. Muňa Salman bin Islam da diýerler, inşallah şoň dessanyny aýdyp bererin. Sen Salman radıyallahu anh ulakan bir dessany bar. Bir rowaýatda gelýär 350 ýyl ýaşapdyr diýýärler. Aňyrsy Irany, mejus, dädesi ateşperest, onşa dogry diýanat gözläp, ençeme adamlaryň ýanyna baryp, ahyr Medinä gelip bir uzak bir dessany bar, ondan-da bir gowy almaly dersler bar, inşallah, Allah ömür berse aýdyp bererin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.